Gelin. Bärsi Ulujay da aňarda da bar Ulujay ona gorkudur. Edil ýanky dizaynna hyýalja kagyllarda hyýalja edip başladyk. Hawa. Bärde aynan durmaly ýerine de jalýodyň ýerine bir göräýin. Önelik aýdyň da jalýodym ýa-da karniz bolýam, şoňa görä geçecek. Oğlum, şu tak jalýozak manmara. Karniz aksak nähil bolka? Karnizem gowy diýenje, hawa. Näme gerek o karniz giden çykdy edip köýne zat. Ýadamadyňyzmy? Men jalýoz sargyt etdim o. Bollugy orada. Sargyt etdiňmi? Owa, sargyt etdim. Vay bordan. Bolýada. Ýöre oğlum, beýle kötewleňem görkezanmaňa. Ýörgenje görkedeýin, ýör. Senden bir ogly bolmaý. Şu togy bara. Şu togy. Bir kiçikjekmeň özüme laýyk da, agtyklardan hem daşyrak. Şunu men özüme bir oňurup bersen gaty gowurtda. Men bäri sujetjek bolma. Astyş geçädiňiz. O togy ýokmy? Alyberin-de. Näle bolşuňyz? Agtyklar bilen o jaýda turarsyňyz. Hökman şu tak gözükýäňizmi? Hey Allah'ım. Bizar olaýdymy? Oğlum, can oğlum. Şu balkonum var, şu balkonu. Ece, oğlanlar öz işini bilýär. Hemme dady sokulma. Pulunu berilli, çykdaýjy dilli. Indi her kim öz işini öz etmeli işini bilýär. Sokulma işlady, ýüregi düşäýdiňiz. Ýöne sokulup. Oğlum, näme deň duşuň bilen uğraşýaň sen? Näme ýöne bir zat diýdim ýüdüm alyp dursaňla sen? Ne bir 5 manat pulunu goşşaň muňa? Ne çykdaýjy etýäň? Hemme çykdaýjy etýän men näme? Şeýle dämi? Senden bir soralýan zatdan maslahat. Şonan beri boňaran ok. Olaň ýanynda mashyr edip barýaň oğlum. Sesim çykarmajak gollum sen gaty gitme. Pul çykarýan men. Şeýlemi? Ey bolýar ey, getir özüňiz ýaşaý, mene ýaşaýjak ýaşaýdy. Getir açar ber maňa. Näme açary? Ulaň mama açar sorar ýaly. Ulaň alyp berdiňmi? Gitde gazan. Ondan alarsyň açary. Görünme gözüme. Näme seňiz şonu ediň sene? Oy jiň sen uğursun sen. Altın gence. Borba gelecek inanma. Katı başına uyuyorlan oğlancık da gence. Ulanlar düşünür. Qoğuca lali götürüpsünüz da. Mundan soň akıl gelmän haçan gelsin oğlum. Biz şular ýaljaýa zar bolluga. Arzu etýädik giçelerine dike. Bir şähere seret, bir şähere. Biz bular ýalzady düýüşimizde de göremiz o. Bulara ölen alyp bermem ýarany bilemiz ok. Özümiz çay alyp berip, remont edip, şeýdip ýaşatjak bolýas. Şeýdip adam etjek bolýas. Maňa gerekmi şu zatlar? Şu jaý gerekmi maňa? Şular düşünetýäse hemme zaty. Doğru aýdy. Bular tersine gitýär aýtam. Süýjü södem ýok abularda. Süýjü södem ýok. Rahim şepa adam ýok. Hamana dosty bilen gürleşýän ýaly men bilen gürleşýänmi da. Borda oğlum, bağışlarsanız da balam. Her gerek gelemizde maskara bolup gideceğiz. Yok ziyan yok gence. Ziyan yok lay. Ziyan yok gence. Olalar akıl gelir gence. Me gence, süperim. Böyle.